Gitsen feýgün köprüsini yıkıp git. Inni ol yollardan geçilme ýaly. Yüregimi doňdur, kalbymy ýakyp git. Saňa mehrim özüge geçilme ýaly. Bu näle diýiber oşat yüregim. Özüň akly meni garala gülüm. Soň unut git sensiz bagtly günüm. İçinde armanyň örjalma ýaly. Bolanyna görä otly suratym. Ýatlatmasyn meni bagtsyz wagtym. Öz içinden diýip, "Wah, şol bagtym gözleseňem menden uç bolma ýaly." Baýda edip özgeleriň gepini gidiver. Billermen menem sepimi. Çıkan soň gatyrak ýapay gapyny eýsine gelende açylma ýaly.